Soňky bir hepdäniň dowamında Türkmenbaşyda din jalyanlaryň ençemeti şäherden çykarylyp, olardan din jalyşyny toktatmak ýa-da başga ýere gitmek talap edildi. Adatlyň habarçylary we çeşmeleri Tomutky din jalyşyny deňiz boýunda geçirmek üçin ýurdun dürli böleklerinden baran adamlaryň Türkmenbaşydan gidip deňiziň ýakasyndaky beýleki ýerlerde şol sanda çelekende täze ýer gözlemeli bolandygyny habar berdiler. Mihmanhanalarda pulunu töläp din jalyan mihmanlardan mihmanhanalary ýa-da otelleri tidirek bosutmak talap edildi. Olara tölen pullary hem ýygyna berilmedi. Dip Balkanly çeşmeleriň biri hepdäniň başynda ýüze çykan bu ýagdaý barada gurrun berdi we munyň sebäbiniň düşündirilmänligini aýtdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy hem ýurdun dürli böleklerinden baryp din jalyan adamlaryň Türkmenbaşynyň mihmanhanalarynyň çykarylmagynyň sebäbini anyklap bilmedi. Bu ýagdaýlar Türkmenbaşynyň goýyndaky awada syýasat zowlagynda awgustda Birleşen Milletler Guramatynyň halkara forumynyň geçirilmegine görülýän taýýarlyklaryň dowam edýän wagtynda ýüze çykdy. Bu aralykda Türkmenbaşy şäherindäki aeroportyň hem ýapylyp hususan içerki reýsleriň Balkanawat şäherine geçirilendigini Balkandaky habarçymyz aýdýar. Türkmenbaşyny terk eden din alyanlaryň ençemeti Çeleken şäherine barmaly bolupdyr. Deňiz kenaryny din almak üçin Çelekene gelenler şäheriň kenary ören kapa diýip nägile bolýarlar. Dip Çelekenli ýaşaýjy gurrun berýär. Onun sözlerine göre din almak üçin gelenler bu yerdäki hapaçylykdan deýrenýärkä Çelekeniň yerli ýaşaýjylary kenary hapalaýanlar mihmanlaryň özleri diýip hatap edýärler. Şeýle-de yerli häkimetleriň arasaçylygy üpçün etmek üçin zerur işleri ýola goýmandygyna ünsi çekerler. Hapaçylyga mihmanlaryň özleri sebäpkar bolýarlar. Ýöne yerli häkimetler Çeleken şäheriniň kenaryny arasalamak we zirdi üçin çele oturtmak işini ýola goýman öz wezipelerini soňk sala garaýar. Diýip Çelekenin ýaşaýjysy gurrun berdi. Adatlyk radiosyna el ýeterli bolan suratlarda kenaryň gözi iýilýän tutuş giňişliginde hapa hupalaryň pytrap ýatandygyny görmek mümkin. Soňun gyrasyndaky çäge, kagyz, çüýşe we gazyk galindylary garylyp çaşyp ýatyr. Çelekennin tapawutlykda Türkmenbaşyda şuňlar adaty raýatlaryň din almagyny çäklendirýän häkimetler kenar ýakasyny aratsalamak işlerini geçirýärler. Hususan da bu işlere yerli döwlet edaralarynyň işgärleri çekilýär. Bu işleriň guramaçylygyndan gönden göni habarly çeşme büdjetçileriň tutuş Balkan vilayatynyň getirilýänligini aýdýar. Türkmenbaşy we awada agarlygynda deňiz kenarlaryndaky gamyslary aratsalamak işlerini din alysdaky mugolimlary, lukmanlary ve cemaat işçilerini çekdiler. Vilayetdaki ähli etraplaryň büdjet işgärleriniň köpüsi ýatymlaýyn Türkmenbaşa getirildi. Diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä arasaçylyk işlerini muhtuny berja etmäge mejbur edilýän büdjetçiler kadaly ýatmak we ýuwunmak üçin şertler bilen üpçün edilmeýär. Olar çadırlarda ýatyp turmaly bolýar. Adatlyk radiosy bu ýagdaýlar barada Balkan vilayatynyň häkimliginden we Türkmenbaşy şäheriniň administrasiýasyndan resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Habarçylarymyz soňky ýyllarda Türkmenbaşynyň we awadanyň ýurt ýylatynyň din almak üçin esasy ýere öwürlendigini, sebäbi beýleki zowlaklaryň ýapylýandygyny we raýatlaryň barmagynyň gadagan edilýändigini belliýärler. Ozalky ýyllarda ören meşhur bolan we onlar çyllap köpçülige el ýeterli bolan paýtagtyň goýyndaky Pöwrize, Çüle we Gökdere ýaly ýerler ýapylypdy ýa-da çäklendirilipdi. Köpetdagyň jürgelerinde ýerleşýän çeşmeli salkyn zowlaklar ýylatyň köp halaýan din alış ýerlerdi. Habarçylarymyz raýatlaryň baryp bilýän tebigi zowlaklarynyň sanynyň gitdigiçe azalýanlygyny aýdýarlar. Ahal vilayatynyň öňkü merkezi Änew, häzirki Akuday şäheriniň ilerligine Köpetdagyň alkymyna ýerleşýän Manys owasyny hem ýykyp, ýylatyny göçürip, polisiýanyň nowatçylyk çekýän nokatlaryny oturtdylar. Halk Manys çülgesine barmakdan we öň owa ýaşaýjylarynyň içen çeşmesinden su içmek mümkinçiliginden mahrum edildi. Dip Türkmenistanly çeşme gurrun berdi. Habarçylarymyzyň bellemegine görä Tumus aýlarynda howanyň gyzgynlyk derejesi 50 gradusa golaýlanda şäheriň beýik beton jaýlaryndan gaçyp salkynrak ýer gözleýän Türkmenistanlarda hazır deňiziniň kenarynda din almakdan başga ören çäkli mümkinçilik galýar. Türkmenistan zähmet ruhsatynda çykan morumlaryň daşary ýurtlara seýahat etmeklerine ýol bermeýär. Olar hatda Kazakystan, Özbegistan,
Azerbaycan ýaly goňşy ýurtlara hem göýberilmeýär diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Anonimlik şertinde gurulýan pedagoglar bu gadaganlygyň ýokardan dillen berilen görkezme esaslanýanlygyny, hiç bir kanun düşünürşiniň ýokdugyny aýdýarlar. Şol wagtda bu gadaganlyk barada resmi düşünürüş alyp bolmaýar. Balkanly Tomsky din jalsyna çykyp daşary ýurt wizalaryny almak üçin resminama tapşyrmagy barýan mektep muallimleri özleriniň yurttaşyna göýberilmeýän gara sanawy girilen raýatlara öwürlenýäni bilip galýarlar. Wiza merkezleri muallimleriň resminamalaryny kabul edip bilmejekdiklerini, sebäbi olaryň daşary ýurtlara çykmagynyň ýokardan berilen tapşyryk esasyna gadagan edilendigini aýdýarlar. Aýry-aýrylykda gurulýan muallimleriň sözlerine görä, eger olar inni daşary ýurt wizasyny aljak bolsalar, işleýän etraplarynaky bilim bölümlerine baryp işden çykanlygy, ýagny häzir muallim bolup işlemeýänligi hakynda resminama almaly bolarlar. Türkmenbaşynyň 1-nji mektebiniň 50 ýaşlarynaky muallimi bu gadaganlygyň özüne ýurtdaky pedagog ýetmezçiligi, daşary ýurtlara gidip soň izine gelmeýän muallimleriň köpelmegi bilen düşündirilendigini aýtdy. Türk vizasyny almak üçin elçihana agentligine ýüz tutdum. Bu agentlik Aşgabatdaky Nowruz Haly binasynda ýerleşýär. Olar maňa özlerine aýdylan zady aýtdylar. Geçen ýylym dinç alışta yüzläp muallim Türkiýe gidip izine dolanmady. Pedagog ýetmezçilik edýär, ýokardan tapşyryk bar. Biz siziň resmi namaňyzy kabul edip bilmeýäris diýdiler. Deyip özüni cennet deyip tanadan pedagog aýtdy. Onun sözlerine görä, eger wiza aljak bolsa, ol hiç ýerde işlemeýänligini tasdikleýän resminama getirmeli. Kompýuterде barlananyna muallim bolup işleýänligi belli bolmaz ýal etmeli. Özüňiz baradaky maglumatlary bazadan öçürüp gelin. Welaýatyňyzdaky bilim bölüminde polisiýada bar bolan maglumatlary öçürdüň. Diňe şondan soň çykyp bilersiňiz diýdiler. Cennet muallim işten boş wagtynda öz hasabyna saglygyny barlatmakçy bolanyny gurrun berdi. Saglyk buğdağımızda oturan bilimsiz lukmanlaryň bilýän zatlary ýok. Bagrymda näsazlyk bar, görkezmek isläpdim. Türkmenistanyň gadagançylygy gutarmady. Gymmatbaha hastahanalary beýleki deshalary gurmagy pul harçlaýança kadrlara üns berip işinden baş çykarýan lukmanlary taýýarlap ýetişdirse kim daşary ýurda saglygyny bejertmäge gitjek diýip Cennet kaýynny. Onun pikirçe saglyk maksatnamasynyň kabul edilenine 30 ýyl bolup geçdi. Emma ondan netije ýok. İş bilýän bilimli lukmanlar daşary ýurtlara işlemäge diýär. Adamlaryň aýlyklaryny, iş şertlerini goglandyrmasaň bu gidişine diňe saglyk işgärleri, pedagoglar däl, beýleki pudoklaryň hem gowy işgärleri çykyp gider. Söhbetdeşimiz Türkmen lukmanlarynyň iň ýöneköy operasiýalar hem başarmaýanlygyny, çagasy bolmaýan ýaşlaryň emeli suwly gowrary bolmak üçin Özbegistana gitmeli bolýanlyklaryny aýtdy. Cennet muallim soňra Özbek ilçikanasynyň muallimlere wiza berýänligini eşitip Özbegistana gitmek kararyna gelipdir. Ýöne soň muallimleriň Özbegistana hem gidip bilmeýänligi, ýagny gümrük garlygyndan geçirilmeýänligi barada maglumat alypdyr. Kagaz ýüzünde dilli açık kapılar siyasetini yürüdüyen Türkmenistan öz raýatlarynyň hereket azatlygyny çäklendirmekde uzak ýyllar bäri tankyd edilýär we bu çäklendirme diňe ýurtdaşyna däl, içine hem degişli bolmagyna galýar. Şu aralykda Henli pasport indeksiniň täze hasabatyny aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň raýatlary inni Täjikistany, Irana gelenlerini şol ýerde wiza alyp bilerler. Kazakystany, Kırgızstany, Özbegistany, Azerbaýjany we Russiýa elektron wiza alyp bilerler. Henli Türkmenistanyň öz raýatlarynyň Awganistanyň beýleki sewit ýurtlarynyň ählisine siýahat etmek mümkinçiligini ýeňilleşdirenligini belleýär. Türkmen pasporty Henli'niň maglumatyna görä dünýäde 85-nji orunda durýar we wizasyz 49 ýurda barmak mümkinçiligini berýär. Ýöne ol ýurtlar ýa ýerler ören uzakda, köpüsi adalarda yerleşýär. Şol wagtda resmi ýa-da resmi däl çykyş çäklendirmeleri, türlü gadagançylyklar, giň ýaýranlyk aýdylýan korrupsiýa türkmenleri bu uzak adalara gitmek mümkinçiliginden hem kesýär diýip synçylar aýdýarlar. Hasaplamalara görä, bir wiza düzgünniň beýleki gadagançylyklaryň saklanyp galmagy Türkmenistany ýylla
100 milyonlarca dollarlyk girdejiden Türkmenistanlary bolsa diňe biraz gowy kazanç etmekdenler. Eýsem juda zerur bolan gassagly saglyk bejergesini almakdan hem mahrum edýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski tanqidçilaryň sözlerine göre korrupsiýa garşy gurammalary garaşsyzlyklaryndan mahrum edýän, adalet we kanunyň hökmrawanlygy uğruna gazanylan köp ýyllyk ilerlemäni ýa-da tesirýän kanuny gol çekenden soň ýurt içinde dören gaharly protestlere we ýurtdaşyndan edilen günwatar ýazgarmalaryna göz yumdy. Ýöneňiň bu ýa-da çekilmesiniň näçe wagt dowam etjekdigi we Orsiýetyň 2022-nji ýylyň fevralyna başlan giňerimli urşundan bäri Ukrainada dören iň uly içerki krizisleriň birinden baş alyp çykyp biljekdigi ýa dälligi entek belli däl. Öz hökümetiniň Ukrain parlamentiniň Werhowna Radanyň üstü bilen öňe süren we tiýleşdiren kanun taslamalaryna gol çekenden bir gün soň Zelenski täze kanun taslamasyny hödürlemegi wada berip garşylyk sesleriniň eşitilmän galmanlygyny, iň möhimi korrupsiýa garşy guramalaryň garaşsyzlygy üçin ähli kadalaryň ýerine saklanyljakdygyny aýtdy. Ol 23-nji ýylda müňlerçe Ukrainaly ýurdun bir näçe şäherine 2-nji gün protest bildirenden soň adamlaryň şu günler sosial ulgamlarda bir-birine köçelerde näme diýänini hemmeler eşitdi. Bularyň hemmesi boşuna ütmedi. Biz ähli aladalary nämäni üýtgetmeligini we nämäni güýçlendirmeligini ähli urwaýynça hemme taraplaryň seljerdik diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Zelenski hukuk goraýjy edaralaryň, korrupsiýa garşy edaralaryň we baş prokuraturasynyň ýolbaşçylaryny bu işi amala aşyrmak üçin goşunt goşmaga çagyrdy. Ýönül hödürlenjek täze kanun taslamasynyň mazmuny we möhleti barada känzat aýtmady we 22-nji ýylda gol çeken kanuny protestçilaryň galdyran şygarlarynyň köpüsinde gözilen sanlary 12-41-4 belgili kanuny ýatyrjakdygyny gören aýtmady. Kanuna garşy çykanlar 24-nji ýylda has köp protestleriň geçirilmegine çagyrdylar. Oppozisiýadaky Holos partiýasynyň agzasy Radanyň 48 kanun çykarjasynyň Ukrainanyň korrupsiýa garşy milli bürosynyň gysgaça nabugynyň korrupsiýa garşy ýörüýteleşdirilen prokuraturasynyň SAPO-nyň garaşsyzlygyny dikeltmegi maksat edilýän kanun taslamasyny gollaýanlygyny 25-nji ýylda onuň mümkin bolan sese goýuşlygyny bellänliklerini aýtdy. Täze kanun Ukrainanyň baş prokuroryny SAPO-nyň de facto başlyk etmek bilen agentligiň başlygyny öz wezipesinden netijeli aýrýar. Baş prokurory ýokary derejeli resmiler bilen baglanşykly kadiýe işlerini bir taraplayın yatırmaga, bu tarafından derňelýän işleri beýleki daralara geçirmäge mümkinçilik görýär. Bu we SAPO resmileri 23-nji ýylda hökümetiň gatışmalygyny kepillendirýän olalky kepillikleri dikeltmek üçin anyk we ikuwsuz ädimleriň ädilmeginiň zerurdygyny aýtdylar. Ýewropa Birleşigi ilki başdaky kanun taslamasyny kabul etmek barada kararyň ýa tarap ädilen çynlakay ädim bolanlygyny aýtdy. Bu kanuny garşy çykkan beýleki adamlar onuň 2014-nji ýylda Moskwa tarapdar prezident Viktor Yanukowyçy häkimetden çetleşdiren mertebe rewolýusiýasyndan, Ýewropa tarapdar we korrupsiýa garşy guralan Maydan protestleriniň netijesinde gazanylan demokratiýalaşdyrışdan soň keskin, düýpli ýa-da gaýdyş bolup biljekdiginden alada bildirdiler. Aslynda Ukraina korrupsiýa garşy göreş wawatyny 10 ýyl ýa-da çekilýär diýip Kiýewde bu kanuny garşy gurulan ilkinji protestleriň birine çykyş eden Dmitri Kazyatinski Rus soýuşyna garşy alınıp barylýan uruşun ýaş veterany aýtdy. Transparency International Ukraina nesirinin habarına göre täze kanun jemgyýeti mertebe rewolýusiýasyndan bäri gazanylan iň uly üstünlikleriň birinden korrupsiýa garşy garaşsyz guramalardan
saplayar. Zelenski bu kanuna gol çekenden gıýyska bolsaň, onu gorap korrupsiýa garşy göreşde Rus täsirini aýyrmagyň zerurdygyny öňe sürdi. Emma muňa garamazdan tanqidçiler tersine bu kanun taslamasynyň Ukrainanyň Rus güjüminden goranşyny gowşadyp, Ukrainlaryň arasyndaky agdyberlige wöküm salýanlygyny, urşuň aýgytly pursatyny Günwataryň Kiýewge berýän gollawyna zarba urýanlygyny aýdýarlar. Şeýle-de bu ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump parahatçylyk urnak tagallalaryň ýokarlanmalygyny esasan Orsiýety günäkärläp, Ukraina Ýewropanyň üstü bilen iýerleýän ýaraglary köpeltmek wadasyny beren wagtynda Washingtonyny Ukrainadaky korrupsiýa ýagdaýyny bildirilýän aladalary güýçlendirip biler.